Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňünizde Türkmen Portal web-saytynyň dörejilik toparyny taýýarlayan Durmuş Tolga satly gepleşiginiň täze sany. Elbetde täze sanymyzda biz esasy size hödürlemek isleýän temamyz, ýagny türkmen diliniň söz baýlyklaryny ilmi esasy öwrenmek we ýaşlara öwretmek esasy ugurlaryň biri bolupdyr ýa. Elbetde biz çeper edebiýaty, halk dörejilik eserlerini esasanam nakıllara köp ýüzlenýär. Durnukly söz düzümleri öwredilenine nakıllar we atalar sözüne uly orun degişli bolup durýar. Olary deňeşdirme esasyna seljermek bolsa has wajypdyr. Türkmen diliniň düşünürüşi sözlügine nakıl öwüt berji gysgadyk halk pähmi diýip düşünürüş berilýär. Nakıllar we atalar sözü çuňul paýhasdan dören çeperçilik serişçileri hökmünde durmuşda giňden ulanylýar. Bizim Türkmen nakıllarımızın käbirlerine düşünürüş bermek we manysyny anyklamak maksady bilen elbetde bugünkü gepleşigimiziň mihmany, ýagny Halipa Molim, miraskar Nurnazar Jumanazar we mihman hökmünde çağırmak maksady edinip Durmuş Tolga satly gepleşigimiziň bugünkü hormatly mihmany, miraskar elbetde Halipa Molim, Nurnazar Jumanazar. Nurnazar aga, gymmatly wagtyňyzdan biziň gepleşigimizde aýryp gelip mihman bolýanyňyz üçin ilki bilen köp sag bolsun aýdýar. Biziň tomoşaçylarymyz bizi iýdarlaýan bolsalar, öňem bilýändir siziň bir döwletli ojaňyzda baryp bir gepleşik etdik. Elbetde siziň gymmatly sözleriňizi halk köpçüligine ýetirdik we şol gepleşiň teswirlerine sin edemizde Nurnazar agaň ýene bir kän bilýän zatlaryny bize hödürleseňiz eger mümkin bolsa diýip köp tomoşaçylarymyz haýyş etdi. Şol maksat bilen sizi gepleşigimiziň bu gedek täze sanynda mihman çağırmak makul bildik. Indi ilki bilen Nurnazar aga eger mümkin bolsa bir türkmen halkynyň nakyllara gatykän. Nakyllardan başlasak aydaly şu nakyla geleliň ilki bilen akylyň bolsa aklyňa eger akylyň bolmasa nakyla diýen bir parasatly jümle bar. Mümkin bolsa bize seredýän tomoşaçylarymyza, raýatlarymyza şol nakylyň esasyna bir öz düşünürüş synyňyzy berseňiz, düşünürseňiz giňişleýin. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Şu her milletde de belki şeýledir. Töwerekdaşymyzdaky Merkez Aziýanyň edebiýatynda da şu zatlar kän gawat gelýär, meňzeşiklerim bar. Bolsa da türkmen halkyny ören çuňlaşdyrylyp halka ýetirilipdir. Şu belki bir gaty öň zamanlarda bir beýik magtumly atamyz ýary birden beýik şahsiýetler kemale gelip şol adamlaryň üýşmek derejesine üýşüp döreden nakyllary bizim halkymyza gelip ýetipdir. Şu nakyl bizim şu türkmen halkymyzda tas ýarsynyň gowrazygy göçme manysyna berýär. Bir näçesini ýöne göni eşdişiň ýaly düşünämeli bolýan, aka köpsini pikirlenip düşünmeli. Ondan aklyň bolsa akla ýer, aklyň bolmasa nakla ýer diýip gaty berkilep aýdypdyrlar şey diýip. Haýsy bir zada düşünmeseň hemme zadyň nakly bar. Durmuşdaky hemme bolýan zatlaryň ben türkmenimizde nakly bar. Indi sizem şo nakyllarň içinden haýsyny saýlap alyp şunu bir terjime edip düşünürüp berdiýseňiz men güýjümiň ýetenden başardygymdan size aýdyp bereýin. Başysyna Nurnazar. Köp adamlaryň bir ulanýan durmuşda da köp ulanylýan nakyllarň birim kädiýän mümkin bolsa şoňa da bir öz düşünürüşiňiz berseňiz ata kesbi ogla halal diýen bir nakyl bar. Şu ýaňam aýtdyk gaty şu nakyllarmy gadymdan märik gelýär şu. Ýa-da şu bir 50 ýyl mundan dören zatlar däl şular. Gaty gadym zamanlardan halkyň eleginden ata-babalarymyz muny paýhas eleginden elep geçirip bize ýetiripdir. Ata kesbi ogla halal. Gaty kesgitli diýip aýdypdyrlar muny. Onu hem üçin gyýda däl. Indi ata kesbi şu zamanna bizim ata-babalarymyz töwerekdaşymyz gaty ully öwletler bolup şu alamançylykdan ýaňa ýöne kılıçlaryny gynyna salman, eline saklap diýen ýalak şu halkymyzy, watanymyzy gorap saklapdyrlar. Ondan şolun edýän işleriniň içinde diňe watan goramak da ata kesbi oglu halallylayan şu kakasynyň edýän işi
Götürüyorsun atın üstüne de. Atın üstüne. Yavrum mesela bir hursluk mal öldürecek diyecek mi? Yavrum koyun bakmak diyecek mi? Şu kıyıdına hödürler yalsın bir tevipçilik. Olaymasa kalın adının hemmeciği erkek adama değiştiler. Şu zaman nedir? Kakasını ödeyen işinin yüzü ötürümü kıyıdına da değiştiler. Moğollum olsa da, Lukman olsa da, haysi bir iş bağış olsa da, fadarına olsa da, desin erkek adamlar natulümden işlep duran adamlar olur. Bizim şu nakılın dören zamanasını bizim erkek adamlarımız dini at üstüne vatan orap geziptirler. Daşından yine ne işler eden olsalar şu kıyıda kavat gelmeyen iş. Yani kaydanım dine tevipçilik kakası tevip olan olsa kıyıdı şunu kabul edip alıp bilecek. Yani galın bir zadın haysi bir zadın yakasından tutsan erkek adama göçkün değişik olup duran işte. Yani gizem bu koyun baksın mı kıyıdı? Bakmaz. Dayhansılık ettim mi diyelim soram. Öyünden çıktığın başka adamlar gelip alıp gidip dur ekenler. Köp bol basa düşüp gelip yeke duran adamı tutup alıp gidiyor ekenler. Ondan kıyıda gelin şu öyde oturup palas, dokma, çeperçilik işleri, keşti işlerle meşgul olup dururlar. Yankı kakasının işinden şu kıyıdına bir yankaydan bir tevipçiliğini alıp bilemese kalan bir işini şu kıyıdım şunu devam etsin diye yani iş yok şu zamanında. Nedir olun? Son akıl mevrütü geçirdi. Son akıl mevrütünü geçirdi. Atasının kesbi kıyıda da den halal. Düşündünüz mü? Edil hedir bizim şu yaşap duran zamanımızda atasının kesbi kâri kıyıdlara da den oğul bilen den halal. Moğollumçılığı denen olsa, tevipçiliği denen olsa, hatta şu injiner, maşin bizleyen injiner, konstruktör olsa da kıyıda şöyle işe biliyor var. Ama şundan bir 150 yıl, şunun akıllı mesela 200 yıl dören növrünü edip bilmeyerekler. Son için Atakesi o mürit bilen, yaşan dövrü bilen kesitleyen nakıllı tasavvur etmek son. Inni şeyle nakıllan yine bir ayarla akıl olmaz eşekte sekilliyle. Olam göçme mani nakılmaya göre düşünür. Şu ara bir neyse nakıllar Türkmen nakıllel. Türkmen nakıllel? Ha o bizimki der. Şunu başka bir milletler tarafından bizim içimizde, bizim halkımızın arasındaki ağdağlılık, nerazilik döretmek için ya bir kâtirelerin adına şongal yaramaz zatına plan tireden qıyız alma, plan tire qıyız verme, ay plan tire oğru olur. Şey deyip nakıl yok Türkmen'de hiç. Şimdi şunu ayarlı akıl olmaz. Eşekte sekilli yani, eşen sekilli yani toynağı ile dıyızının arasında ak renk olsa şuna sekilliydi. Düşündünüz mü? Hava. Toynağı ile dıyızının arasında. Dört ayağının haysam olsa birine, bağırı olsa şuna sekilliydi. Şu hem eşeğin mümsan eşek olsa birine de yok. Bir bollu. Şimdi ayarlı akıl olmaz deyip ne edip aydıp bileceksin. Ecen ne ol? Ayarlayanın ecen nesi? Ecen kâden nesi o? Ondan sonra zihin çağa ecesinden geçiyor. Kakadan ne? Ecesinden geçiyor. Kakadan tüm musağatlık, ercellik, doğumluluk geçiyordu. Zihin ecesinden geçiyor. Hatta kakası ahun olsa da ecesi bir boyun başında da yapıyorum bir nemerak saat olsa bu tordu. Kakasının ahunluğunun peyda yok. Şimdi ecesi ne akıl olmasa ne sen son dilin al diyebilecek. Ecende akıl olsa sende ne adı akıl olsun ahire. Sende ne adı akıl olsun ahire. Ecende olmadı. Şimdi sorun akıllarla akıl olmalı. Akal. Akal. Akal sözünün manisi. Akal sözünün manisi Türkmençilikte bizim adamlarımız sakkal koy veriyor. Sakkal koy veriyor da şu aşağı doğduğun nedir aşağında bir ösüntü var. Şunu akal yerler. Akal. Buna her kim bir zat diyor. Başka bir zatlar deyip oluyor. Başka dilden gelen akal diyor. Şunu arada lipbinden Türkmen'e geçenle bir nokat beylek düşse akıl oluyor, eylek düşse de akal oluyor. Şimdi ayarlı akal olmaz. Şimdi şunu
Barşa akıl bilmeyenim bolsaň nädip ejene akıl bolmaz diýjek ahry. Hi bir aň bar bolsa bir indi görüp maşgalamyzda ejene perzendine ejesini diletir diýerler. Hakykat. Indi şunu paýhas elegiňi bir işle de ahry edi. Ejene de bir şey diýler ahry. Ejene de bir şey diýler ba. Ol ejen sen aýal logonuň Gıyızın ahrin ayarlıydı. Şunka gıyızağı şey, tireceği ahrin. Doğru. Mahavat. Deňsiz taýsyz yeketek katmerden ajaýyp täzelik. Bu oğudan güýzi her günüňizi lezzeti doldurjak täze şokoladly süýjülükler. Viyana şokolady, pisse bilen süýjü şokolady halamayan bamy? Bu ikisi hadaşanly bolsa, lezzeti agzyndan gitmeýän sunugat eser döreýär. Konditorun usatlygy siňdirilen bu şokolad katmerin täze tagamy. Dubai ady belli kadayifli şokolady dünýä ýüzünde meşhurluk gazanan bu datly süýjülük. Inni katmerde agzynda ýerep barýan ýokary hili şokolad kebirdäp duran kadayif kemem elbetde pisse. Bular bir-biriniň üstüne ýetirip üýtgeşip tagam döredýär. Fix şokolady dünýä belli brendin Arap aşxanasynyň däplerini açyp görkezýän datly tagamy. Ogrudylyp süýtli şokolada gaplanan pisseden ibarat bolan Fix şokolady sizde iň süýji ýatlamalary, arzular oýar. Şokolad kendi ýöne katmerdaky ýaly şokoladlary siz başga hiç ýerden tapmarsyňyz. Şoň üçin şokolady halaýan bolsaňyz, katmere gelip halamaýan bolsaňyz, gelin şonda hökmar halarsyňyz. Bulardan başga da size kafeň eýýän meşhurluk gazanyň tagamlaryny ödürleýär. Smith katmeri. Bu süýjülüň hyýalyňyza gelmejek türlü ajaýyp görnüşleri diňe sizin üçin geň ýene-aýy aldyşyklar, iriýmişler, miweler bilen bedilen bu katmer sizi kafeňiň hemişelik müşterine urar. Türkiýanyň milli tagamy bolan kunefe, kibirdäp duran kadayifden, näzik tagamly peýnirden, ballan datly şerbetden hemem elbetde katmerin süýjülükleriniň esasy bedewi bolan pisseden taýarlanan öz bolşy tagam. Gara süýjülükler hakda näçe görüň berseňem dadyp görünçe bolmaýar. Oňa baha bermek üçin tagamny duýmaly. Başka yerden tapılmayan del nygmatlar bilen özüňizi maşgalanyňy, dost ýarlaryňy beýler. Katmer durmuşyň lezzetini duýup ýaşar. Ýegen uju ýagydyr, ýagam bolsa gowdur diýe. Gaty düşündirýär mä täsla. Goşma manydan akylmaýar. Şu asal dogry manysyna gelýär diýeni häzirki döwürde şu öz täsiri peselen nakylşy. Kendi ulanıştayk. Şon akıl öz şuat täsirini ýitirdi. Indi şunu durmuşyň wakasy bilen subut edilen zatdy. Bir alamançylyk zamanada bir Türkistanjak çağasy bar adam Alaman gelýär ol näme uruş bolsa adam ölürdi. Indi bir adam öldü, ayal dulwallahry. Eğer öldü, hatyn talak diýen nakıl var. Indi şunu bir türkmençilikde onsaň bir maňa şu gaýyny önüne ýaşamak ejek hak üçin bir Allah alsa her kim nalaja. Ol bir gylsy bilen ölse hiç içinden çykaryp bilen atda onu. Indi şol öýde şu ýanky ayal maşgala, dulwalan ayal maşgala gat kyn ýaşamak. Indi şu bir täze ýalyk 5 ýyl geçenden soň daňynsa da oğlunun ejesi, o gelinin gaýnanesi hiç ýüregine kabul edip alanakda. Şonu düşünýän, olam şey diýip dur. Inni ärelli hatyn talak diýdi gahry. Indi şunu bir türkmençilikde bir şo zamanalarda bir çykkan, şo ýagdaýdan çykarga tapypdy da bir zat edipdirler. Indi şunu ýylyň dilinden bir zatlardan goramak üçin ýanky Ersiz oturan ayala näme şoltak yapsan gelip gidip barýar da şoňa ýelmeşýär şo. Sınam bolsa, dälim bolsa adamlar ynanýar şoň. Indi şu ýanky zatlardan goramak üçin şunu ýanky ölen oglanyň ýa özünden ulsuny ýa da kiçisini nalas dakypdyrlar. Nalas dakypdyrlar şunu. Indi şunu gyýdyň kakasy şu zatlar bolmasyn diýip
bolmasın deyip yankısı oğlancıklar 2 tane çağın mesela oğlu var ya bir oğul bir kız var ya 3 tane çağası var orada şunu kızın kakasının kızını öyüne ekitmeye hakkı var. Türkmençilik boyunca, İslam düzgünü boyunca şu bir önölgeden galıp ornaşıp giden ayal bolan bolmasa yaş adam şu var önölgede duran ayal olsa şunu öz öyünü ekitmeye hakkı var. Git gurrunlardan kaçıp öz namus üçünim yani kızının baran yerinin namus üçünim şu da attığın ondan şunu oğullarına yani gelip kızın kaynatası bilen öz kakası gelip gepleşip men şu kızımı ekdeyin sizden narazi zadım yok boluşup yaramaz gepler bolmasın deyip kızımı öyüme ekitecek deyip onu ekitecek deyse hükman vermeli yok demeller. Sever iyiyse o. Bu iyiyse. Ondan ekitiyamını oynap yiyor kayan oğlancıklar doğan oğlanı komşucuklarla oynap yiyorlar. Şunun arasından üzüp dağaysi eline ayağına karaman ekitiyamını oğlancık den duşu yoldaşlarından ayran için dağaysına kahar eliye söğükke vakmen alıp gitti. Yol doğancuğumun yanına, doğan oğlanımın yanına, dostumun yanına ekitti deyip yegen ucu yağı dağaysına kahar eliler, kâindiler şey deyip ulolya olin edil özü yarak bir oturan birinin ecesini özünden ulu ağasına dakkalar olin şu çağalar için ecesini başka birine verilmeyi içinden çıkmadı ya namusa o ya. Şu hiç içinden çıkarmaya. Ne görüyor, ne özlerle başka birininkini başka birine dakıptırlar böyle. Şu çağa dağılam yaman uğurp dururken ecem alıp kaçtırlardı. Ecem otur. Benim alıp kaçmadık ortalar. Plana dakan ortalar men nedir? Nonu kaka deymeli abi. Şu başka birine kaka deydirmek çağa katı irvetler. Katı kıyın görüleyenler. Yani durmuş mecbur etse ne emesin özünün ulu adamlar şey diyensen ilki küçücük Al-Qaida'na daisine yağı oldu. Haklı yetenlerden gör babam bilen dailam ne ettirken bizi bir ulukan namustan koray ettirken o oldu. Düşündün mü? Asıl düyüp manisi. Katı düyüp bil düşünürmeli hatta şu düyüp bil düşünürmeli hatta. Kaka deyleyenler ecen yanına yatan adam kakam. Ne şu var bir nazar kerdece bir yaşlı adam olsa atam diyesin gelip durandır tanımasana. Dilin aylanmaz kaka diyemeye. Kaka diyeme için ecen yanına yatan adam olmalı. Çünkü bir yönür oyuncak kurrun değil. Son için küçücükke Al-Qaida'nlar için soğurup din duşlarının yanına Al-Qaida'na kâinip yağı olurlar. Tәді bir yerik öğrensiyense haklı etip ulalım olun. Bey Huday goraptır, gör bizi ne edip alıp geleyiptir daim bile baba. Yağam varsa odur. Düşündünüz mü? Hava şu belki şu dinlep duranların doğru düşünürler. Şu düşünürüp bilendir ne belki Huday. Şu düşünürmesem kıyınlarsın. Böyle yöne düşünürmeli ama ne? Şonu düşünürüp bilen adam siz olanınız için çağırdık. Bunu ahir düşünürmeli adamlara, balatlar var şey. Mümkün varsa Nurnadar ağa il içinde yine bir köp aydılayan nakıllan biri. Belki adamlar yanlış düşünýän bolmakly, ýa-ni mümkin sizin diýişiňiz ýaly düýbüne seretmän ýüzlöý düşünýän bolmaklarym gatakmal itata çeker är daýa çekýär diýip aýdylýar il arasynda nakyllar mümkin bolsa şol nakylyňy bir düşündirip berseňiz has giňişli. Ondan muny şuyum düşündirmäge gaty mätäç. Şuyum gaty düýüp bil düşündirmäge mätäç. Şunun bir gerek bir ulu märekäň içinde bir medeniýet öýünüň içinde aýdyp durmaly. Ýene bir ýerinden turup mollum şo daýy dälle daýa bolmaly. Daýa bolmaly. Daýa diýär. O daýa diýäniň näme diýäni bilenmakdy. Onu kime çeksin? Howul kimdirin bilmeýän bolsa kime çeksin? Şu sözü aradan aýyrmak üçin ilk şoňa düşündürüş bereyim. Daýa diýilýän gadim zamanlarda yine
çağa vağı diyese mektep yaştan ünkü. Şu çağa estilce bolanın çalışırlayanı terbiyeci diýerler onu. Terbiyeci. Inni şu bir öz gününü görýän adamlar, beyler, beyladalar, hanlar şu ayarlarının işini yeniletmek üçün, yani çağa arlığını çalışıp vermek üçün bir ayal adam saklaýar ekenler. Soňa daya diýilýär. Ne daya hatın ne kervansaray var, näme diýerler. Gör ilk son hanın çağlarının şonu çalışıp daya hatın deyip daya, sol daya bir olundan ayrılı. Buna devsil değil, ona akalı devsil zat değil. Ondan indi daya, ata er daya, ilki itaydılarından ait vereyim ben size. Yine şu yine Türkmen gödök bolsa da gancık diýerdi. Kabul edip alınıp dursun tabiin çağlayanına tulo diýerler. Türkmen itlerinin ka alabayın ka gönümel gancık diýerler. Yani şunu sebebi näme üçin tabiin enesine tulo diýipdirler. Tabi Türkmenin özü yetiştiren zady bolsa da üşök bir ıssa da çıdanak, soğuğu da çıdanak. Hasam yankı köpelüyani ezil de köpek tabiat değil. Ondan bir öyün içine girip yatya. Öyün içine girip yatıp Türkmenin karayını orta arada peştede otcan pura. So çoğunu çayağın üstüne yatıyor. O zaman hiç kim ini sonu gancık diýmejek bolup tulo diýipdirler. Ini kıyız geline mutyur ahire. Oğurret o gancık diýsen gow däle. Ini tulo diýen bol bir näme de orada medeniyetleşýär. Sözüň medeniyeti var. Ini şu tulo anam ine taziň, ine taza tulo diýilýär. Inni şoň tulo duguny taziň tulo duguny suwud etdirýär. Ini şunu taziň gaty ýynnan bolan soň on agramon kilede ýok. Ödem keyit tutja. Gaty ýynnan zatda biz ýynnan bolan soň içi ýelli bolýar. Men kakam şu boldy da kiçik çağlygymyzdan 50-nji ýyllar mersin gow bilýän men. Onun şu kapymyzda 3 tane tazymiz ile ahal tekatymyz var da mudama. Onun tazyymyzdan var. Onun şoň ikisi köpek bolsa biri tulo tazy. Onun buna zulliýärler. Häzir ona palto diýen adamlar sturjaga şeýdirmesen doňup barýar ol. Doň soğuğa çydap bilen pahy doň. Ýöne sümk bilen deri de bolýar. Myşsa bol tu sümk bilen deri. Ondan şoňa jurjaga şeýdirsen köpekler bir onnamyna gün nurya bolýan tulo tazy gün nur bilen akda. Ondan bunu öýe salýarlar, oğran diýip sebäbi peýdalanýarlar da many. Ondan öýe bir kesen o da seyrede oturmak kese usulayıp şankırladık koyuyoraya olun şu tabi'nin bir yerine sunalacak kedecik diyor dedi şu çağa yalı vay deyip koyuyorup ağlaya da koyuyorup yine koyuyor ne kendine tabi'nin köpeleyen eken düşündünüz mü? Tabi'nin köpeleyen eken unni Türkmenetin gururuna diyorlar şu bir gedek küçükleyenle 3 bolmasa 4 köpekten gücü var kalıyor. Bir karnına gücükleyenle 4 köpek, 3 köpekten hemisi yani 4 tane. Hiç göz açılmazca küçük gücüğü şu ip bile ağızlık mesul olan adamlar eline alıp bir ağlabayın tohumu. Başka bir yerine alıp bir yekemeninki, bir kaplanki, bir yol borsun gidip ayağın tanap oturmalı yönü. Onun haysını gerek olsa şu gerek adamsın, şu ayağın tanap, itata. Hiç ağızlık başın çıkken olsa yankı çağızlık küçükleri hays, kimin çağızlığını tanap oturmalı. Düşündünüz mü? İnni itata erdaya. İnni bir söz neymi? İnni çağa enesinin gowresinde 9 ay götürüyor. Yine çağın 9 ay götürüyor. Dünya iğnenine de enesinin kanından gerek miktarını alıp dünya iğneye. Çağın şu inni gowresine aylanayan kanı kimin kanı? Ejesinin kanı. Ejesinin kanı. Düşündünüz mü? Eceğin kanı. Tohum kakadan
gan ejän ki. Şu aylanıp duran ejesinin gana ahırının. Şoň üçin inni ejesi bilen ejesinin füýtdes dogany, erkek dogany. İkisem ejesinden gany ejesinden çykdylar. Füýtdes dogan bilen ejesinin gany bir meňdeş gan. Düşündün mü? Şu ganın meňdeşi üçin daýysyna çekke. Düşündün mü? Şu aýlanýan ganyň nähili bir muktar däl tutuşluğunu ejän gany. Ejän ganym öz ejesiniň gaýly. Eğer daýa meňder diýe ata gaty bar orda onu. Şu gaty görýär zat ýok. Durmuşyň Allahyň edenlerde. Allahyň buýrugy. Şuňa biziň elimizdäki zat däl. O kaka näme zihni ejedini geçýär diýen o da har ýerde näme diýen o. Har ýerde nämesini. Etjeklädi o. Şoň üçin şol gan şondan bolanlygy üçin daýysyny çekip geçýär. Şeýdip geçýär. Şu zihinen şol tarapyna aňryk çekese gan, aýlanýan gan, daýysynyň gany bilen meňdeş bolýar. Mahavat Türkmen portal Ykjam enjamlar üçin ýöri toqoşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, taqiq, peýdaly, täsirli, ýürüýte. Biznes maglumatlar, ykdysat toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýürüýte goşunny. Indi gepleşigimizin geçen sanyna Nurnazar ağa şu bir 9 düzüwlülük diýip bir tema gelipdik ýadyma düşýän bolsa. Indi şonu internet sahypalaryna paýlaşdyk. Onuň tomoşaçylarymyz diýipdir, mümkin bolsa dowamyny bir Nurnazar ağadan sorap berseňiz diýip. Mümkin bolsa 9 düzüwlügiň ýani özüňiz hem aýtdyňyz da bir göz, gulak ýa hemmesini jemlämizde 9 sany bolýar diýdiňiz. Ýani 9 düzüwlülük diňe o däl diýdiňiz-de ruhy düzüwlülük, ruhy 9 düzüwlülük bolýar diýdiňiz. Mümkin bolsa şol nemede de aýdyp geçdiňiz, mümkin bolsa. Şu 9 düzüwlük näme diýseler apak taççasyny tapyp göz, burun, gulak, agyz ýene uýat ýerleri bilen şu 9 bolýar. Ol 9 düzüwlüge girmeýär. Oňa türkmen syna tagatlyk diýär. Syna tagatlyk diýär diýerler. Biziň aýdan 9 düzüwlügimiz türkmeniň ruhy dünýäsi. Ruhy dünýä, şuň milletliginiň aýratynlygy. Şu 9 düzüwlükdäki aýdanlarymyz belki başga bir milletde geň görünmegi mümkin. Başga bir millet. Ýöne bizde ata-baba kabul edilip gelen zat şol. Indi onu inkar edip başga bir zat ýerine tapmak mümkin däl. O syna tagatlyk başga, ýani on süňňi diýerler. Ya o zatlar başga zatlar. O adamyň şolam adamyň bedeniniň içindäki bar zat, ýöne ruhy dünýälik, görünmeýän zat. Bizim şu dünýädäki özümiz alyp barşymyz. Şu dünýädäki watana ece kaka töwerek taşa bolan garaýşymyz, şu zatlar o ruhy dünýä. Aýtdyk, ruhy dünýä baýlygam däl. Ine genjimegiň 40 sürü oýuny bar bolsa genjimegi tanýanmam. Men alongal bir mirasgar ýa kitap okap biren adam bolmasa genjimegi diýen kim aýo diýär. Göregliň agasy. Göregliň 40 ýylyny bermäge, nahar etmäge nahar ýok wagty bar ekeni. Hemme şu göregliň tanýar. Sebäbi göregli türkmeniň ruhy dünýäsi. Watanyň oraya şahannaz, mert, batyr, genjimegi ýa dünýä maly bar. Hiç kim ol. Türkmen üçin genjimegi hiç adam däl. Göregli biz üçin
ruhu dünya. Gaty dogry aýdýan. Indi mümkin bolsa şu watan sarpasy, watana bolan söýgü dogrusynda bir tema gelýärliň. Belki ýaşlarymyzda peýdaly bolar. Hemme milletde de watan buýsunlaýan bar. Ýöne türkmeniň dünýäsinde hemme zat undup ýöne watan diýip duran eken. Şey diýilmedik bolsa, şu millet şu giden yer nädip saklapdyr. Şunu bir gözeňize götürip görüň, şu Türkmenistan bar. Ine şu gün ortasından gün matarsyna 1150 kilometr. Şu Demirgazyk tarapyndan gün ortasyna 650 kilometr. Şu tutýan meýdany, şu tutýan meýdany 55 milyon adamly Weliki Britaniýa bar. Şotlandiýa, Wales, Irlandiýa, Severn Irlandiýa baryn birikdirendi 2 tane Angliýa ýerleşýär şu içinde. Türkmenistanyň içinde. Yine 123,5 milyon milleti var Japoniya. Bir Japoniya bir yerleşiyor, yeni Japoniyanın yarısı yerleşiyor. Şu ne edip saklap dursun? Hiç daşta uğrağımdan bir Almançı basıp aldı, yurtlar olin. Hiç kime bir davanın yerini vermeyen saklap durar. Şu vatan deyilyen zat, hemme zattan üngde olan için saklap durar. Adamlar hatta şu diye naharayı otur kalır, kılıcı diye yekedi otur diye ekenler. Belki öňe aýtsam aýdandyr. Aýboldaşyň märekäň içinde aýboldaşyň gurup oturan adama, onem üçin aýboldaşyň gurup oturýarsyň. Ýagyny aýtardyňmy? Ya ýyly açlykdan çykardymmy? Yekedi otur diýer ekenler. Ha, kılıç durmaly eken. Ha, oş yekedi oturup dyýdy bilen göwresiň arasynda kılıcı durmaly. Naharayı oturka durmaly. Haýt diýeni böküp atyna minmeli. Şey dip goralan watanlar, düşünýärmi? Şey dip goral biziň elimize berilen watan. Indi şu watan şu maskala diýilýän adam türkmenine gaty ýöne watandan soň maskala. Şuň awra üçin, watanyň arnamysy üçin, maskalaň arnamysy üçin erkek adamyň ölüp gitmegi farz. Watany goramaly. Ýeňler ne diýip watanyň tapşyrmaly däl. Sen borçuna watan goramaly. Urşmasaň näde? Ýeňje ondan. Urşmala ýeňmek üçin. Wel şonu ýeňlerini gorkýan bolsaň ýeňermiň sen onu. Watany tapşyrsaň näme bolar aýryny? Watanyň soň üçin, watan üçin urşmaly. Adam şu watan bizde birinji ýerde durýar. Mahabat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularymyzdanam ziyat. Nurnazar ağa, indi mümkin bolsa bir adam elbette garşydaşy bilen hökmany suratda gurlaşanyna köp sözler ulanýarlar. Indi mümkin bolsa şu bir sözleriň manysyny bir giňişli düşündirseň. Hawa Allah Teala adama artykmaçlygy biri verilen sözleşip bilýär. Adamlaryň beýlegi janlarlaryň artykmaçlygy biz biri verilen sözleşip bilýär. Ýöne bir söz sen ykbalyň täsir edip sen beladan boşadyp bilýär. Bir ýalňyş sözüm sen başyna etip bilýär. Ýa-da şey diýerler, şahyrlar. Söz var bagtdyr, söz var şarpykdyr diýär. Şular umuman şu sözüň gaty ýerine ulanyp aýtmak giden beladan sowulyp bilýär. Dogry üçin söýlen. Şundan mysal edip taryhda bolan we Mahmud Sultan diýip Gaznaly bir adam ýaşap geçipdir. Şu 1000-nji ýyldan bäri ýanyna geçip dünýeden gaýdypdyr. Onja şol adam bir kän imperiýa döredip, gaty kän goşun toplap ömrüni talançylyk bilen geçipdir. Şu eden talançylyklaryň içinde de Hindistany 17 gerek ýürüş edip, Hindistan ýylyan döwlet gazalyň durun ýankylatda kän ýerde şol zamanda köp bolup durşol. Şonaman hangi gidip talap alyp gelýär eken, soň köşküniň duran ýerine depelerini barlap alanlaryna da şu SSR'in döwründe ýanky tapylanýa bir şekilli görnüşde gazalyň 22 000 sanakysy bar eken diýip aýdýarlar. Mahmud Sultanyň köşküniň galan depesine 22 000 san. Bu gaty
Bir hil sulatlara köp örz edipdirdi, toplanan adam diýdi. Şu hükümdarlaryň içinde ulama adamlar gowy ýer ekeni. Bir ýerde ulama adamlary çağıryp getirýär ekeni. Alberunynam iki döwürde adam çağıryp köşkünde saklaýar ekeni. Bu bir arymçy bolandan bular münejjimler astronomiýadan bir ýaňa gitmegiň sähäden sorap ýyldız bera diýe sulatlaryň hemmesini Alberunu köp taraplayın ösen adam bulandan şunu ýanyna hemme zatda ulanýar eken munýa birünne 70 000 goşun toplap ýener Hindistanyň bir welaýatyny tozdurmak üçin gidip barýarmyşlar. Gidip barýarmyş bol 70 000 goşun gidip barýar diýe gidip barýan ýolunyň sağ tarapam, çep tarapam giden harawaçylygyň içinden geçmeli bolupdyr. Arasynda da uly ýol bar diýe. Şu giden goşundan bir 20-30 metr öňde ýekeje atly barýarmyşlar. Goşunum ýygyly barýar diýe. Şu geçip barýarka sağ tarapyndan harawaçylygyň içinde bir oturan baýuş jakır edip goýgurypdyr. Sesi gatyda baýuş. Goýupdyr bolan çep tarapyndan baýuş buna jakır edip jogap berip bidiýe şu gaýtalanyp bir näçe gedip ikisi gaýtalanypdyr bolan. Bu arymçy adamlar olanyň atyň başyny çekip durupdyr diýe. Alberuny gelsin men ýanyma diýipdir diýe. Gelipdir bolsa ähirde adyň diline düşýär. Bu baýuşlar ýöne goýup durlabylar men ýanyna geldim. Bu näme diýär bular diýipdir diýe. Alberuny aýtdyr diýe. Han Hazretleri bir kullu älemiň sultany siz sağ tarapdaky baýuş ogly ýetişipdir de çep tarapyndaky baýuşyň gyýzyna gudaçylygy söýläy diýipdir diýe. O baýuşam hawa sen söýläy diýen bolsaň sözüňi kabul edip alýan. Ýöne men gaty agyr salgydym bardyr diýip. Näme salgydym bar? Giden harawa plan şeýer harawa baýuşdyň harawada ýaşaýar. Harawa gerek diýipdi. Hiç burruň ýok berer diýipdir diýe. Bu harawalaryň hemmesi eýilen näharin. O giden harawany ýygyň tapjak sen niýe gyýdyň? Kakas diýipdir diýe. Oglaryň kakasy. Aha Mahmud Sultan 70 000 goşun bile gidip barýar. Bir güllä oturan şäher kül pytyryň edip harap edip gaýdar bolup şonu berejek diýipdir. Ýani Mahmud Sultany täsir edipdir diýer. Atyň başyny çekipdir, duran ýerine ýyzyna öwrülipdir diýer. Bir barýan netime erwede eken men diýip dolanyp gaýdypdyr diýer. Gelip oturupdyr köşkünde bolýar. Indi bir basyp almagy gidip barýar ýyzyna gaýtdy. Biriniň sözi bilen onda da 70 000 goşunyň öňünde ýa-ni Alberunyň sözi bilen ýyzyna gaýtdy. Basyp alçylygy taşlap. Şunu näçe diýsen şu bir uly şäher harawaçylygy öwürmänini bir musulman dünýäsinde ýaşap beren adam da gara öz ýanyny dogry pikireme diýämiş, Hudaýdan hem gorksa gorkýandyr bolup, gara alamyň ömrüni alamançylyk bilen ýaşap berendiň şu Alberundan aryny aljak bolýarmyşyn näde. Onuň bir gün oturmuş bütün wezir wekilleri bilen bolan şuňal bir jaýyň içinde oturmuşlar, ul lokan jaýyň. Şu jaýlaryň her gaýsyna bir gapy barmyşyn. Jaýlaryň 4 diýwaryň her gaýsyna bir gapy bar eken. Men häzir diýipdir şu gapylaryň birinden çykjak. Sen şu sanlyga bir kiçik sanlyk getiripdirdi. Sen şu sanlygyň içinde men haýsy gapydan çykjakdygymy, günnogorkmy, günmatarmy, demirgalyk günorta gapydan çykýan diýip ýazsa şu agaç sanlygyň içine goý diýipdir. Çykyp gelýär açyk görjek. Dogry bolsa aman galýan, ýalňysa morda kelläň galýan diýipdir diýip. Indi üzül şonu arnal şonu karas özüne kiçilik bilip şeýdi. Indi sen onu näsenen paçaň buýruga ýazmaly ýa-da onu. Onuň Alberuny ýazypdyrmy? Ýazypdyr da sanlygyň içine salyp goýupdyr. Sanlygyň içine salyp goýupdyr bol paça şu diýwaryň kapylaryň kaptalyny şu taýdan adam çağırıp durdy, şu taýdan gapasyň diýipdir. Täze gapy. Täzeden. Ay näme paçaň buýruldur da, ýani diýwarda ne güpürdi diýip gapasypdyrlar diýe. Bunlar ağırlığına sıkıptır da dolanıp ýyzyna gelipdir de. Sanlyk açýar. Sanlyk açypdyr da okapdyr bolýar. Paçahy elim 4 kapyň siz hiç gaýsynlarym çykmarsyňyz diýip ýadyrga durmuşyn ýa. Allah diýip oturup da şunu da köşeşmendir diýipdir. İkinji gatda durmuşyn, oturan köşkü ikinji gatda müşün bolýar.
Yani eskerlerine diye yani hepsi açık vurmuşsun da derece o şundan yere oklan deyiptir. Şimdi şundan hiç yuvan nemeden ha. Ola adamlarım şeyle bir alım kişi ilk bilene bir giden şehrin veyran bolmağından halak etti. Şimdi bunu hale edip çözülmedi al meselelerini bir çözdü deyip bu alımlığına hormat koyup yankin alptırırdı. Leyli saç ösü otururken anrattı diye. Şunun üstüne oklattırılır böyle. Leyli saçtan sıyırıp yere düşüp bir saat bolman amanı alıp kaçıptır diye albir olur. Ha o bir yine bunu iz var. Sonra iz etmiş. Bunu böyle ben izini inni kıvır etmiştim birine ait bir ayır. Nesip varsa Nurnadar ağa. Köp sağ olun bir hasam halk köpçülüğüne bizim tomoşaçlarımızda şeyle yang dişiniz ýaly nakyllan has bir ýüzlöý teretmellerle düýüp manysynda düşünmek zarur diýdiňiz. Şolary düşündirip bereniňiz üçin ilk bilen sag bolsun aýdýar. Ýene bir gezek wagt aýryp geldiňiz, oňa da köp sag bolsun aýdýar. Ýene ki eger tomoşaçlarymyz bu gepleşigi göremmiň, men bilýän haýyş ederler Nurnadar ağa. Ýene dowamyny aýdaýsyn diýip. İnşallah. Mümkin nesip bolsa ýene indiki gepleşigimizde çağırsak gelirsiňiz da Nurnadar ağa. Nesip bolsa men näme şu bar pikirim, şu ömrüm miras öwrenip geçdim. Şu millilik diýilen mesele, şu ýanky aýdýan zatlamyň içinde şu millilik, watan söýjülük ers argaç bolup geçip bur. Şu hiç wagt millette goşamallar, Hudaýa şükür. Häzirem oğlanlamyz, gyzlamyz watana bolan duýgusy, milliligini hiç hilkemler ýerler ýöne şu diňe üstüni ýetirip durmaly. Şonu watana awat galýar. Köp sag bolun Nurnadar ağa, bir toýly günlerde diýdarlaşalyň elbetde janyňyz sag bolsun, bir balalaryňyzyň, aktyklaryňyzyň arasyna hemişe başyňyz dik bolsun. Nähman tomoşaçylar şunun bilen durmuşdurlyga satly gepleşiňiziň bu gedekki täze sanyny, ýagny biziň miraskar muallimimiz Nurnadar Jumanadar bilen taýýarlan bugünkü gepleşigimiziň bu gedekki sanyny elbetde geçirip gutarýas. Indi Nurnadar ağa biziň her gedekki gepleşigimizde gatnaşýan mihmanlara türkmen telekeçilerimiz öz öndürýän önümlerini ýörüteside ýolladylar sowgat hökmünde. Mümkin bolsa ine görýänsiňiz biziň ýurdumyzda halkymyza hyzmat edýän Ziyat Hil konditor önümleri ýörütesiň maşgalaňyz üçin öz süýjülük torduny uğratdylar. Maşgalaňyz bilen aktyklaryňyz bilen dadyk görüň. Ýene de biziň paýtagtymyzda ýörüte halkymyza hyzmat edýän Katmer kafesi bar. Onda da Katmer kafesi deňsiz taýsiz ýeketäk kafe diýip elbetde tanalýar. O taýda da türk süýjülük tagamlary taýýarlanýar. Olar hem size öz süýjülügini uratdy şeýle de biziň ýurdumyzda bir halkymyza hyzmat edýän öý bezegleri satylýan dukan, Bostan konsept dukany, o da öý bezeglerini elbetde gyzlaňyza sowga desseňiz ýa-da aktyjaklaryňyza sowga desseňiz, o size uğratdylar şeýle de Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiir ýag brendem size öz sowgatlaryny uğratdylar. Şeýle de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bolt brendem size öz sowgatlaryny uğratdylar. Şu pursatda türkmen telekeçi ýigitlerimiziň ählisine işlerine üstünlük arzu edýär. Alp barýan işiňiz hemişe uğruna bolsun, müşterileriniz kän bolsun, sewdaňyz bol bolsun. Ýene bir gezek Nurnadar ağa, janyňyz sag bolsun. Toýly günlerde diýdarlaşalyň. Biz siziň bir gymmatly sözleriňizi, gymmatly maslahatlaryňyzy dinlemäne hemişe teşne, hemişe garaşýat elbetde gapymyz siz üçin hemişe açykdyr. Arkaýyn gelip bilersiňiz. Nähman tomoşaçylar şunun bilen durmuşdurlyga satly gepleşigimiziň bu gedekki sanyny geçirip gutarýas. Elbetde bu gedekki sanyny size täsirli bolandyr diýip umyd edýär. Siz bolsa Türkmen Portal websaýtymyzdan daşlaşmaň, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.